Türkmenistandaky soğuk hova Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlarynda bolşýaly birden geldi. 25 gradus maýyl howa bir gije gündizde nola düşdi we aşaklap başlady. Ýurdun käbir böleklerinde aýazly howada ýagan ýagyş doňokluk döretdi. Azatlyň Liwapdaky we Mardaky habarçylary howanyň adamlaryň gündäki durmuşyna ýetiren täsiri barada maglumat berýärler. Howa birden sowady. 15 fevralda plus 25 gradus maýyl bolan bolsa, 16 fevralda birden nola gulaýlady. 17 fevralda Liwap vilayatyndaky howa hemmäni haýran galdyrdy. Berun uzalky güýçli şemalyň we howanyň sowamagynyň ýygyny bu ýaly ýagyş ýagdy. Ýagýan ýagyş destine doňa öwrüldi. Bar ýerde doň damjalar emele geldi. Hafta ulugdaky howa ölçüji -1 gradus görkezýär. Asmandan ýagyňar. Bar ýeri awtomobilleriň üstüni we daraxtlary destine doň örtýär. Dip Türkmenabatdaky habarçymyz gurrun berdi we ýerli ýaşaýjylaryň şeýle ýagyşy odal görmänligini belledi. Ýagan ýagyşyň netijesinde köçeleri, ýollary we ýodalary örten buz we binalaryň uçaklerinden akan suwuň doňmagy zerarly emele gelen buz bölekleri ýaşaýjylar üçin howply ýagdaý döretdi. Günüň dowamında ýagan ýagyş suwy doňdy. Awto awary köpeldi. Ýollar taýgançak boldy. Adamlar iş yerlerine barýança köçelerde ýykylyp eline aýagyna ziýan ýetiren adamlar köp boldy. Hastahanlara ýüz tutýanlaryň sany adatdakysyndan 10 esse köpeldi. Diplokmanlary bilen gürleşen habarçymyz aýdýar. Habarçymyz bilen gürleşen polisiýa işgärlerine görä soňky günlerde Türkmenabatda bolan awtomobil awariýalaryň sany hem birnäçe esse köpelipdir. Awto awariýalaryň sany 20 esse köp boldy. Iň ýaramal hadise 17 fevralda irden 6-dan 7 aralygyna Amderiýanyň awtomobil köprüsiniň üstünde 8 sany awtolaw çakmışdy. Köprüniň 3 ýerine bir wagtda awtomobiller çakmışdy. Jemi 8 awtolaw ýol hadisasyny uçurady. Sürüjüler dürli hili şikayet aldy. Wakanyň bolan ýerine adatdan nasar ýagdaýlaryň öňüne alyş guruluklary baryp, helakçylyga uçuran ulug sürüjülerine ilkinji kömegini berdiler. Dip anonim gürleşen Türkmenawatly polisiýa işgäri gurrun berdi. Ol awariýa uçuran awtologlaryň arasynda hem ýeňil transportyň hem-de ýük daşaýan iýde tirkegli agyr uloglaryň bolanlygyny belledi. Köprüde bolan ulag hadisasyna şaýat bolan Türkmenawatly sürüji görenleri barada habarçymyza şeýle gurrun berdi. Irden doň ýagyş ýagýar. Farap gümrügine tarap barýan daşary ýurtly ýük ulogynyň öňüne bir ýeňil awtolog ýoluň doňanlygyny görüp tiýildigini pes etmek üçin torumuza basýar. Onuň ýygyna ýük ulogy hem tiýildigini pes etmekçi bolany onuň ýygyna tirkegi gapdaly taýyp ýolu keseligine ýapýar. Netijede onuň garşysyndan gelýän Toyota Corolla tirkegiň aşagyna girýär. Hud kinodaky sahnalary ýada saldy. Dip wakanyň şaýat aýdýar. Çeşmeleriň maglumatlaryna görä Türkmenawadyň köprüsinde bolan şol ulug helakçylyklarynyn netijesinde demir haýatlary zeper etipdir. Ýollarda dyknyşyklar emele gelipdir. Yerli resmiýler bu hadisalary kommentirlemedi. Bu barada habar beriş serişdelerinde hem maglumat çap bolmady. Goňşy Mary vilayatynda howanyň sowamagy bilen gar hem ýagdy. Mardak habarçymyz şeýle gurrun berdi. Iri bilen ýollar sürçek bolýar, turbalar doňup ýarylýar. Ene atalar öz çağılaryny mektebe uğratmadylar. Mektep klasslarynyň içi sowuk, köçeler batgy, çağılary arkaýyn ýöredir ýaly däl. Ýollaryň bar ýeri çukur, asfalt, ýollar hem çukurly. Bayramaly etrabynyň guşly geňişliginiň ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä sowuk howada jaýlaryň gaz üçünçüligi gowşapdyr, elektrik togunyň kesilýän pursatlary köpelipdir. Ýaşaýyş çaýlary ýylatmak problemasy döräpdir. Çetki howalaryň ýaşaýjylary bolsa şu çakaçynly öýlerini odun ýakyp ýyladýarlar. Mundan daşary sowuk howa owa ýaşaýjylarynyň ýetişip barýan hasyly baradaky aladalaryny hem artdyrdy. Käbir ýaşaýjylar ýyladyşhanalaryndaky pomidor, bulgar, burç ýaly gök önümlerini halas etmek üçin odun ýakýar, belekler, melleklerdäki yer almasyny goramagyň uğruna çykýar. Biz ekin meýdanlaryna we öz işigimizdäki mellege ýanwaryň 9-ny howa gowy gyzdy diýip yer almany ekmek netije geldik. Sowuk dolanar öýtmedik. Emma şu güýje 10 gradusa çenli sowajagy howa maglumatyny aýdyldy. Bir işikdäki mellek ýermede ekilen yer almamyzyň üstüne sygyr ýatakdan çykan dersi düşedik. Ýöne köp hojalykda ders hem problema. Şol sebäpden ılgarly topraga aýadyň gelmegi
köp hozalyklaryň we daýhan birleşikleriniň gektarlap eken yer almalaryny sowurmak ähtimallygyny öredýär. Dip Guşly Geňeşliginiň ýaşaýjysy Gürrüňberdi. Türkmenistanda adatdan daşary howa şertleri we onuň ilatyň durmuşyna täsiri barada adatça resmi habar berilmeýär. Emma bu sapar ýurdun ilatyna howanyň üýtgemegi barada öňünden göni bolmasa da gytaklaýyn habar berildi. Türkmencell mobil operatorunun müşterilerine 16 fevralda uğradılan SMS habarında kış paslarının dowam edýän günlerinde elektrik gaz enjamlary ulanylanda ýangyn howpsuzlyk düzgünlerine dogry berjay etmelidiňizi, öýüňizden we iş ýerleriňizden gitmezden öň olary öçürmelidiňizi ýatladýar diýilip aýdylýar. Türkmenistanda sowukda ýyladyş ulgamy köplenç sanyny çykýar we ilat elektrik we gaz enjamlary bilen öýlerini ýylatmagy synanýar. Döwlet eýçiliginiň häkimetli wagt golaýda Türkmenistanyň ýene onlarça birinçi heykeliň guruljakdygyny habar berdi. Täze gurulajak heykeller barada öz pikirini aýdan synçylaryň käbiri Maltuňul Paragynyň Aşgabatyň gün ortasyndaky heykeliniň töweregine dikeldiljek ýadygarlyklaryň hakykatda Aşgabatyň ýapyklyk siýasaty babatdaky tankydy gytaklaýyn jogap bolmagynyň mümkinligini öňe sürýär. Häzirki wagtda sanawda daşary ýurtly edebiýatçylaryň 25-si bar. Ýöne olaryň atlary ilgiderli üýtgäp dur diýip heykeltaraş Saragat Babaýew döwlet habar serýisine beren gurrungyny aýdypdyr. Hökümete ýakyn Odal Saparmurat Niýazow we Gurbanuly Berdimuhammedowyň heykellerini nereden heykeltaraşyň sözlerine görä ýadygarlygy dikiljek şahslar edebiýatda özüni tanadan we dünýäniň taryhy taýdan üýtgemegini ýyl galdyran adamlar bolmaly. Göräýmäge bu hereket dogrudanam ýurdun häkimetleriniň dünýä bilen medeni we gumanitar gatnaşyklarynyň ösürilmegine taýýardygyny, ýurdun dünýä bilen medeni gatnaşyklary açykdygyny görkezýän ýaly diýip synçýar. Yönül öz pikir alşan intelligensiya vekillerine yönököy raýatlara sarylanyp bu hereket rejimiň öz özüňelik ýapyklyk diýdimdorlyk siýasaty babatda aýdylýan tankydy pikirleri jogap hökmünde oýnajak oyunu bolmasyny sorýar. Aşgabatyň saatçylyk mekdepleriniň birine mollum bolup işleýän Sovet ýyllarynyň aýagyna we garaşsyzlygyň başlaryna belli estrada aýdymçylar bilen işleşen bir mollumyň ikiçäk gurrunçylykda aýtmagyna görä Türkmen hökümeti öz ýurdunyň içinde bagçylary, aýdym saz we sunuga diýişgärlerine, umuman medeniýet ulgamynyň wekillerine erkinlik bermän, olaryň dünýä we goňşy döwletler bilen gatnaşyklaryna böget basyp, nädip dünýä ýurtlary bilen özara medeni gatnaşyklara açyklyk we taýýarlyk hakyny gurrun edip bilýär. Adynyň aýdylmalygyny soran pedagogyň sözlerine görä, saatçylyk mekdepleriniň okuw meýilnamasyna girdilen dünýä klassiklarynyň eserleri, ol klassiklaryň dörejiligi, durmuş ýoly hakyny maglumat almak üçin internet turundan peýdalanjak bolsaň, tas ähli saýtyň petiklenmegi netijesinde gaty lapket bolýarsyň. Meşhur sazandalaryň eserlerini ýerine ýetirýän dünýä belli filharmoniýalar, teatrlar, sazly we simfonik orkestrler bilen göni açaçan we ýygyderli aýratnaşyk duşuşyk geçirip bolmaýar. Dip adatlygyň synçysy bilen söhbetdeş bolan pedagog aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä, döwlet propagandasy medeniýet ulgamyna döredilen uly boşlugyň diňe özi bilen doldurulmagyny talap edýär. Dünýä bilen açyklyk, gatnaşyk hakyny pikir döremegine hem ýol goýmaýar. Dünýä belli alymlaryň we edebiýatçylaryň heykelleriniň gurulajak duwarda berilen habar boş propagandadan we açyklygy taýýarlyk illüziýasyndan başga hiç zat dälip, daha şowdaky medeniýet öýleriniň biriniň işgäri anonimlik şertinde öz pikirini paýlaşdy. Onuň sözlerine görä, Daşgul welaýaty gadymy döwürlerden bäri destançylygyň we bagçylaryň mekany bolup, bir ýerde odalan türkmen, özbek, gadak, garagalpak, umuman bütün türki halklaryň halk dörejiligini ularyny tapan destanlary sada geçirip dutar, gyjak, rbab sazynyň owady bilen aýtmak uly bir destura urulypdyr. Emma muňa garamazdan soňky 10 ýyllarda ýurdun bagçylyk, destançylyk täplerini ösdürmek, ýaş sadanlara himayet bermek meselesinde hiç hili göze iyilerlik iş edilmeýär. Munyň sebäbi medeniýet işgäriniň pikirçi dörejilik erkinliginiň düýpden bolmalygy bilen bagly. Bizde medeniýet we sunugat işgärlerine hiç hili dörejilik erkinligi berilenok hem medat ýokurdan gelen buyruk bilen edilmeli. Diňe arkadagy we arkadagy serdar öwýän aýdymlar aýdylmaly, tanslar oýnalmaly, goşgular düzülmeli, teatrda spektakllar goýulmaly. Bu bolsa sunugat işgärleriniň dörejilik hyjyny ýoga çykarýar, ilaty bolsa medeniýet ugajaklarynyň has daşlaşdyrýar. Diýip adatlygyň söhbetdeş aýtdy. Täze urulacak heykeller barada aýdylanyny bir tarapdan heykel gurmak gowdat.
Ýöne olaly ilata şol heykellerin şekillendirýän adamlar hakynda maglumat bermeli. Ýöne bu hiçili metduat erkinliginiň ýok ýurduny mümkin näl. Bir senzurasyna işleýän mediada dünýä edebiýaty, dünýä edebiýatçylary, sungat we medeniýet işgärleri hakynda gepleşip görmek mümkinçiligi tasdan ýok. Ýörüýte programmalar we dokumental filmler görkezilmeýär dip adatlyň söhbetdeşleri aýtdylar. Kreml tanqyçysy Aleksey Navalnyň bozgunlukdaky ýaly Ýewropa liderleri bilen boljak duşuň öňe syrasynda öz ýurtlar üçin alyp barýan görüşlerini dowam etdirmek wadasyny berip, özlerini gollap berilmegine çagyryş etmek bilen 2 minutluk video çap etdi. Vladimir Putin 3 günden meniň adamym Aleksey Navalnyny öldürdi diýip Yulia Navalny'a öňkü Twitter'de X platformasynda paýlaşan video ýazgysyny aýtdy. Rus häkimetleri Arktika türmesinde ölenligini aýdaly bäri ýurdun dürli künjoklaryndäki ruslaryň ýörüýte ýadygärliklary gül goýup polisiýa tarapyndan tutsak edilen wagtynda maşgalak dağlar we tarapdarlary häkimetlerden Kreml tanqyçysy Aleksey Navalnyň cesedini almak synanşyklaryny dowam etdirýärler. Merhum aktivisti Ýewropanyň gollugyny görkezmek üçin Ýewropa Birleşiginiň daşary işler ministrleri 19 fevralda Brüsselde Navalnyň dulgalan aýaly bilen duşmaga taýýarlanýar. Şu aralykda Kreml 19 fevralda derňegiň dowam edýänligini we onuň Rus kanunlaryna laýyklykda alınıp barylýanlygyny aýdyp, Kreml tanqyçysynyň ölüminiň sebäpleri baradaky resmi dymışlygy boldy. Beýanatda merhumyň cesediniň haçan beriljekdigi baradaky meseleni Kremliň çözmeli dälligi aýdylýar. Şeýle-de bu beýanat 16 fevralda Navalnyň ölüm barada berilen habardan soň gün wataryň eden tanqytlaryny düýbünden kabul ederliksiz diýip atlanyrdy. Kremliň metduat sekretarinyň goşmaça soraglara beren jogabyna meniň goşjak zadym ýok diýenligi habar berildi. 47 ýaşly Navalnyň cesediniň saklanylýan ýeri we onuň cesedinde zorluk ýyllarynyň bardygy ýokdugy barada edilýän gürrüňleriň arasynda düýbi Latviýada ýerleşýän Novaya Gazeta Ýewropa 18 fevralda Sibirin Salekart şäheriniň polisiýasynyň yerli morgun daşky gorawyny berkidýänligini habar berdi. Navalnyň maşgalasy we ýakyn ýaranlary onuň türmede ölenligini tasdik etdiler. Merhumyň cesediniň özlerine berilmegini soradylar. Ýöne häkimetler aklawçylaryna we ejesine ölümüň sebäplerini keskitlejek dergöň şu hepde tamamlanjakdygyny aýdyp, merhumyň cesedini bermekden üle gordular. Mediazona web sahypasy 18 fevral günü giýişlik Sewerin Demirgazygynyňky Salekart şäheri bilen Polyar Gurdu türmesini birleştirýän buzly ýoluň kameralarynyň 4 ulagdan ibaret maşin kerwenini görkedenligini aýdyp, olaryň Navalnyň cesedini başga ýere alyp barýan bolmagynyň mümkinligini öňe sürdi. Navalny ekstremizm aýplamasy esasynda berilen 19 ýyl tutsaklygyny geçirmek üçin golaýda şu türmäge geçirilipdi. Mediazona we Novaya Gazeta Ýewropa Navalnyň cesediniň Salekartdaky etrap morgunynda saklanýanlygyny habar berdiler. Aýdylmagyna görä resmiler 17 fevralda uzakdaky türmäge gelen ene Navalnyň ejesi Lyudmila oğlunyň cesedini görmek urugsatyny bermekden ýüze gordular. Navalnyň öňkü metduat sekretary Kira Yarmyşyň 19 fevraldaky Twitter ýazgysyna aýtmagyna görä, Russiýanyň Federal Derňew Komiteti onuň ejesinde we aklawçylaryna Navalnyň ölüm bilen baglanyşykly derňegiň wagtynyň ululdylanlygyny, näçe wagt dowam etjeginiň belli däldigini, ölümüň sebäbiniň heniz keskitlenmänligini aýtdy. Olar yalan sözleýärler, wagt tutsak bolýarlar. Muny hatda gizläp hem durmaýarlar diýip Yarmyş sözüniň üstüne getirdi. Owada Info adam hukuklary toparynyň ýazmagyna görä, Navalnyň cesediniň maşgalasyna gowşurulmagyny talap edýän adamlaryň gol çekişligi başlanaly bäri 2 gün öň Derňew komitetinde 52 000den gowrak talapname berildi. Owada Info toparynyň bellemegine görä, jenaýat işi açylan halatynda prosessual gözden geçiriş häkimetleri cesedi adamdan 30 gün ýa-da has uzak bir men saklamak mümkinçiligini berýär. Novaya Gazeta Ýewropa adaýdylmadyk medisini işgäriniň sözlerine salgylanyp, Navalnyň cesedinde gök tegmili ýyllarynyň bardygyny aýtdy.
saglyk işgäri merhumun döşünde gaýtaklaýyn ýürek massasynyň ýyllarynyň tapylanlygyny, munyň onu özüne getirmek tagallarlarynyň edilenligini aňladýan bolmagynyň mümkinligini aýtdy. Bu habar garaşsyz ýagdaýda tasdiklanyp bilinmedi. Navalnyň aýaly Yulia Navalnaya 19 fevralda Brüsselde gollaw çäreleriniň arasynda Ýewropa Birleşiginiň daşary işler geňeşine gatnaşjak daşary işler ministrleri bilen duşjar. Litvanyň daşary işler ministri Gabrielius Landsbergis 19 fevralda Ýewropa Birleşiginiň Navalnyň ölümünden soň Russiýa garşy girilen sanksiýalary iň bolmanyny ýitileşdirmeligini aýtdy. 16 fevralda çıkarılan ölüm habarından beri Rus polisiýasy Navalnyni hormatlamak üçin gül we şem oýlayan ýadgarlyklaryň daşyny gabady we kanun bozmakda guman edilýänleri dargadyp bir topar adamy tutsak etdi. Ardından 36 şäherde öz-özünden emele gelen ýygnançyklarda 400'den gowrak adam tutsak edildi. Kremlin Medwa sekretarının 19 fevralda eden beýanatyndan öň Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Navalnyýa onun tutsaklykdaky ölüm barada resmi ýagdaýda hiç bir zat aýtmady. Emma günbatar Putin we onun administrasiýasyny ýazgaryp çykyş etdi. ABŞ'nyň prezidenti Joe Biden Navalnyň ölümini Putiniň günäkärlenjegine şübhe ýok diýdi.